Şol sapara ýankyal bir duýarly watandaş diýip söz wada türklerde. Yani türkler häzir öz nemesi bilen halkynyň ýankyal barlygyny saklamak üçin ýa-da gulçulugy dolanyp barmalyk üçin bir kän göreşýän, açyk, publiçni göreşýän bir nemelerimiz da biziň. Hmm. Näme diýeli biziň milletler, türkü milletleriň içinde bir aktiv Görüldü alıp biljek o nememiz şol, başka neme de yok. yerimiz ne şo taýda da şonu gaty bir neme diýerler da, ýanky duýarly watandaş sözüni öňe çykarýarlar da. Ol indi ýanky siz öňe aýdýardyňyz da, birleri edip bermeli diýilýän medeniýetden çykmaly da bärde mesele şo taýda. Yo. Edip berýär diýilýän medeniýetden çykyp meniň boýnumyň borjy diýen bir duýarly watandaşlar bir ara gelmeli bolupdyr da, ýanky bir ýerlerden ya asmandan bir neme gelsin, peýgamber gelsin dänim halas etsin diýilýän nemeden halas bolmaly. Başka da ýol görnenok. Yok yok, o halk onu ödü ketmeliler. O biri edip berenle de bolyanlardır. Sen ne belki onun olsanız o biri işini onurup malı mülkü emme durmuşu neme düzgün olsa o beylekinken kömöge değinip düzgün salıp berende de on bir yani nemeti cehalet nivoti diyeyin skalatı yemetmeyen olsa o akar yatar verenin demeğim hiç kayta tert nemeder o adınçılığa da dert diyenler. O şu at Türkmenistan'ı bolup göründe atlam köprü şonda alaktır. O şol tapara şol ýanky birleri şunu edip bersin diýilýän düşünjeň ölen bir gulçulugyň alamaty da ana şo gulçulukdan çykmaly diýip aýdyp oturan zatlaryňda özleri öz ýanky ýaşaýşyndaky nemeler bilen ýaşaýyş şekilleri bilen şonam suwud edýärler da. Ýanky gulçulukdan talap bolmasa edip bolanok bu zatları. O edip berer diýen adamam bolsa edip berer, edip biler. Onu ýaşamadı, onu ýaşatmadylar. Ýanky edip beren zadyny ýaşatmadylar, öýde ýaşadylar. O sebäbi bir dowam etmeli. Yok bir talap gerek. Muhammed talap bolman, gowy ýaşaýyşa talap bolman, bunu islemeýän adamyny sen näet bagtly etjek? Bir edip berse de onam sultan edýärler da belli bolsaň. Sultan, şular sultan bolma demesem keselem bir ýerlerine nemedik başladylar. Bu soňy ýanky helakçylyk onuň şu ýanky ortaň piçi digini ýanky imperiýaň piçleri digini o biz ýeşirjagam bolsak özler aýan edýärler-de. Düşünýän? Ýanky bu sultanlyga geçmek diýmek. O Türkmenistan'a aýan bolupdyr. Bir milletin geleceğini yok etmek bilen ikisi desden rahattır. Desden. Hiç nemesi bir milletin geleceğini yok ediyet diye de. Yine de biraz vaktin şu gidişine gitti. Türkmenistan o vatandan berbat oluyor. Onu yoğundan aydalı. Bunu aytmanlarlar bizim yaşlılığımız deyip demetmesin. Biz o vatlar belki de ya bolur ya bolmaz. Ödüm katı uzak vatam gerekken kendine. Sebebi o vatanda neyemede olsa bir tebiği bir zatlar kalıptır da adamın medeni demesinde. Yani
Yani Türkmenistan katı daya. Bu da takmasın daya. Yönüm de der. Bunu siz köpüğün görüp bilen derseniz olun. Bir de baydıp bilem yok da. Yani görüp anasında sen de çağırdığında seni görüyen olun. Yani o aytmak bir ayrıç da. Ödler düşünýän çadyk goýmaly bolýan kadar. Dogry. Sapara. Şol ýene aýlanyp bolup şu meselelere gelýär. Ýöne şu zatlaryň düýp, iň bir düýp nemesinde şu zatlara ýanky piçlere de ýol berýän şu edenetdiligine ýurdun içinde, jemgyýetiň içinde şol ýanky iň birinji bilemok haýsy taryhda öldürilipdir, ýöne şu eýeçilik duýgusy öldürilipdir da, ýok edilipdir. Eýeçilik duýgusy. Bir yarım asırdan beri hiç sadyň eýesi bolup bilen ok. Wagtlaýyn o bolonýalak bolýar, olun ýöne deme. Şoň üçin men 5-6 ýyl bundan öň o size toğra görýärdim da ataňyzdan babalaňyzdan galan mülküňiz barmy? Ýokdur. Hiç kimde ýok. Ýeki türkmende ýok da. Miras Miras ýok. Bu bir aýryşda bu zatlar. Onu şunom görmedik bolan bolýarlar, bilmedik bolan bolýarlar da. Odan sen ýanky döwletiň ähli propaganda maşyny bar da. Şu zatlar bilmedlige neme oýdýar da. İşi şol. Odam şu halkyň puluny edilýär. O da aýryş nebelerde. O teň puluňa teň milisiýaň seni türmäge basyp gynap o zynnyna salyp nemedik gör. O sana akıl, bilim, informasiýa bermeli demänip seniň beýniňi demedik görürdi. O da teň puluň. O türkmen men salgyt töledim. Şuloň nemesini şoň üçin şoň hasabyny taklayan bular halka hyzmat etmeli diýip bilen ok da. On Serdar Sultan niýelerde. On atatyndan galan mirasdan gelýän haýlyk galak o şäher gurýan zat diýip öwrüp ýör. Gaty bir geň hem nadanlyk bir gapdyrlar. Gatyn daşyndan hem utanç o ahlak baradan söz daýla umutumurlar. O niýelik geldik. Düýün beýle däl. Düýün ýandan 30 ýyl bundan öň bizim gören adamlarymyz o beýle adamlar däl. O taýda da kynçylyklar, nemelikler, problemalar kän bolun ýöne. O sandyga wada adam kendi de. O Türkmenistany ýani bazar komlar, laýokçular, dagmalar bilen o ýani bazar kurduk diýip şu bazar kuradet guruşlary o ýani soğun satanlar bilen o şeyler demede gurduňyz o sizin iqtisady nemäňiz o bazar kom o näçeler ýani orsun geçişen piçleri şolar ulanyp bolar diplomatlaryň şolardan köpüsi o beýik bir döwlet gurup bolýar. Gurursuňyz ýaşamaz, ýaşaşynlar şu wagt görüp ýöne dadyňyz. O siz onu ýani biz neytralny näme o pohun diýmän hiç adam däl diňe şarlatan plorlamak üçin edilen zat o tak neytral boljak bolsaň o sen çıkarmaly çıkdyjylaň bar. Birinciden şu regionda iň güýçli etkerin kenki bolmaly. O sen ýani öz neytralitetiňi goramalsyň. Sen kim bolar? Onu bile Türkmenin pikir edişi alak başka bir goramalı diye. Men neytral bolacak diye. Men etkere hiç zat harcayacak gel. Yani meni goran diye de. Ne için goramalı diye. Birleşen Milletler Urumu. Ne için sen? Salgıt töleyen mi? Ne mi töleyen mi? Töleyen de iyiliğin 1% yarım % yok.
O ne Türklerin fikir ediş nemeti şonalak. Bunu katgörmen. O bizde şeyler akmeme oturupdur. O niyetinden dahilek gelenlerin bile okuluyor. Şol oraya fikir. O bir borcu var ten gorma. O var ten nitran keninde. Hemen Şvitsaryan misal getirip oturuyorum. Şvitsaryan etkeri gücüne o ünt verin. Yarağına nemetine. Ödem Şvitsarya'da kulluk etmeyen adam yok. O kim en yukarıdaki adamların nemetine kendi kulluk edendir. Ödem kulluktan yararları bile kaydiyanlarlar. Kulluk bir mertebeli nemedir. Ben patriotlar var arada F-35'ler var arada dünyada en şuat hem gımbat hem nemedilen nemeler. Etmiyor. Haracadı var. Harcını yatırıyorlar. O da. Halk salgını tölüye problem ediyorlar. O sizin neytralitetinizde ne ama? O asmanın arasında diyen şu patriotluğunuz yok demek, şu S-400'lüğünüz yani kova oran sistemanız yok demek. O Cemal Saparo'ya alakları da aydım ayttırarsınız. O asmanın arasına. Şolor bilene boğurarsınız. Yağ gelenine de. Muhammed beni kâni urlattın bugün. Hawa sapara şol goro meselesem şeylere gaýdarmyzy ýankyl ol sunwa dişgärleriniň bir gorap biljek ýurda ýok ýöne esas mesele men pikirimçe men duýarly watandaşlara has köpürek üns çekmek isleýärde. Hani O bunu yalakalara sunwa dişgär bir diýmek, o sunwa tom işini görýän şeydi o. hawa indi Türkmenistanda şu köp nemeler ýer ütkäpdir da ýanky nämeleriň diýilýäňi terminleriň ýeri ütkäpdir da. Ýani çuňur hormatlanýan diýilse, oň bir uly manysy bar, çuňur manysy bar ýöne şu wagtky duran ýeri başga bir ýerde. Ýani köp zatlar normal zatlar normal däl bolupdyr. Ondan soň normal däl zatlar, adaty zatlarym adaty däl ýagdaýa getirilipdir. Köp demelen ýeri ütkäpdir da terminleriň. Ya bu zatlaryň hemme jeti o birinin peýdatynydyr. Şo soraw berip görmeler. Türkmenistan şeýle bolmagy kimin peýdatynydyr? O Towa meňem aýtjak bolýan zadym şol ýanky tutuş ýurt bir kiçirek bir toparyň bähbidine hyzmat edýär-de, bir giden bir ara şäkler bar, baýdagy bar, özüniň milli manady bar. Hemme zady bar ýöne bir topara hyzmat edýär-de. Ýani biriniň ekrançylygy ýaly-da bir kalhody. O deme Orsiýadyň kalhody. Şoň üçin ýa-ni ýer suw reformasyny saklandyrynyň büýük sebäbi şol. O ya toprak halkyň eline geçýärdi. Owanyň ýene bir Bu kalhodlar galsyn diýdiler. O gally gördüňiz. O at ütgüdük gördüler, daýhan birleşiklik gördüler, ýene dik gördüler ýöne. Düýbi ýene-de şo neme bolup galdy, kalhoz. Indi bu ýerde şol orsiýet diýilýär-de, ýene adamlaryň köp ýalňyşýan ýerleri bar, şo ýalňyşlyklar emeden bolýar. Orsiýet diýerler, hamala şu tutuş bir uly orsiýet şo zatlar edip duran ýalda, ýöne orsiýetiň hem içinde Yok, o da mafyan eline geçti. Bulurum şu mafyan demetinde başka şu sistemi şu mafyan sistemi diyalak ne işleşlerini görüp gördün o onun çağatını o yani kakan gurluya dip onu basıp saklap demedip böyle ya da tersine o oğlun gurluya dip enesini atasını o horlap böyle yani zaloşnik Gırıvalına neme yalak. O mafyan nemesi.
Başka hiç demez at yok abi. Ütküçük at yok. Bunu biz ben Muhammed gefin tümmök geri baştan etmeli atlar var da. On üstünü atlak geçip bolonu geçer de değilen deme vardır Türkmen'le hadet. O bolonu ne baştan edilmeli atlar vardır. Şu lütratsı. O tarihin bilen yüzleşme. Biz dün kimdik? Nämedik? O. Kimin aşağınadık ya kimin üstünüdük ya kimin kaptalinadık. O bu deleli peydatı o näme boldu. Tarihin tek tarihin utanır yalak deme de derler. O bu gol tarafını yeri, ervet tarafını yeri, deleli näme? O bilkim o bu neçeni näme iş edipdir, näme iş etmendir. Bu zatlar bir yüzleşip bolýar da bu kıymet derler. O kim bu demek piçi o. Kim cahili, kim demeti o. O şey gitmedi başka bunu onun sistemi o biz yani köyünü sosyalizm sistemasında yaşamalı mı? Yok. Varlık saadetine geçmedi. O. O varlık saadetine geçecek olan ilk toprağın hususlaşmalı. O yani devlet demeleri demetmeli. Uzayçılığı geçmeli. O varlık saadetleri kadaları, kanunları, ödünleri o durmuşa geçmeli. O bunu regulier etmek için külək sen siyasi näme etmeli. O baş siyasi reformadan başlaýar. Sebäbi siýasatçylar benim dama oyunu bu diýerler-de. O şoň üçin siyasi reformalar. Ondan halkın hakkı, hukuku, teti o halk saylayan olsa saylamalı. O yalandan saylaw edip demetmeliler. O. Ya da halk saylan yok ben goýan demeli. Şol etjek bolýar, sultan bolsaň şol bolýar da. O hem sultanlyk demetmeseň hem sultanlygy ýörep durýar. Hiç de cevap veren oklardı. Hiç de cevap veren oklar. Yine değil mi? Hükümet olup cevap veren adı var mı? Doğru. O yanlış adam bu vazife verilenle de onun cevapkarşılığı o çeken o. Yani, yanlış getiren adamı çekiyor. O siz neye cevap veriyor? O halk sizi ne için o saylet ettirdiniz? Bu sebebi daha da olmalı. Şu zatları yani bizim toplumumuz sonra nokta. O bulon elinde milite var, onun dürrü var, türme var, neme var. Korkmalı. Sezim çıkarmalılar. O biz sezim çıkarmamızda düzölüyem. Ben 30 yıllar sezim çıkarmadım da. Düzölü mü? Düzöldüğün adınız var mı? Yok. Bundan ağrıyım olmaz. Aýdylmasa şol ýanky diýişiňe de alsapara şu talap gerek. Talap bolmasa düzelmesi, ütgemesi kıyın yok mümkün değil. Mümkün değil düzelmesi. Hiç kimin geleceği yok. Önemli demeti şol. Sizin yani şu at pullunuz vardır. Pullu jowlanlar bilýän de köpüsünde. Sizin geleceğiniz yoktur. O pulunuzu daşına çıkaranızda da daşında näme bolýanyny ortatda milyarderler var da bu topar hem sanksiýan aşağında aristawat edilen pullar. O siz vatanınızda evet bolýar. Onu oğurlayanlardan daşına çıkarıyorlar. O siz vatanınız bu normal vatan oldu. Kayta il oğurlap sizin vatanınıza getirdin. Ha? Tamam. Yatırımcılar çekmek yurtlarını öz içine biznesmenler ya iş adamlarını çekip öz yurdunun ekonomikasyna koşup bolýarlar. Türkmenistanyň içindedir. Gaýtym daşyna gatjalar da. Mümkinçiligi bolanam daşyndan çäre gözleýär. Şu içindäki gazanan
baýlyklaryny daşynda bir ýerde goramak aladasynda da ýa-ni olam bir wepasyzlyk, ýa-ni bir öz ýurduňa, öz topragyňa olam bir hem wepasyzlyk hem ihanet diýerler da türkler. Bular ýa-ni hemem ýurdun eýeleri. Sen bu demesine bir pikir ýöredik. Muhammed. Ular o tepelep ýören adamlary bu ýurduny awat etjek bolup ýerdirmeýär da. Gen gaty gen ene cehaletin nemeti şol bizim problemamız cehalet diýänimin düýp sebäpleri şol. Bu zatlara düşünmeseňiz düzetip bolmaýandyr. Ýöne düşünmeýän gaýryp ýörenler bardyr. Bular bu rejimden nemeden gowuna jaýat neme däl. Olu ýöne gaýryp ýöne düşünen oklar, düýünden düşünen oklar. Men muratly bolan şu zatlara düşünýändir diýen. Ýok. O diýip gerek. O sen o tak barangda bir Muhammedow'dan nämen gowy bolup bilir. Şu gıygyp bören zatlaryny seredlen ýagdaýynda şol hiç biren Yok. şol hak meseleni Ýa-ni buny düşünmän, bilmän, düýüne ýetmän, düzetmedi. Sen düzet diýilende de düzetip bilmeýän. Bilgi bolman näpdir? O men demokratiýa urup beren ýa. Demokratiýany bir urup berip bilýän bolsa, o demokratiýany hem berde gurulurdy. On toplum kurmasa urup bolýan däller. O toplumon bunu kurmak üçin bilgiler demetmeler. O hem bilgiden mahrum edip demokratiýa gurdular. Ne 30 ýylda şey etdiler de altyn asar diýip adam berdiler. O galkynç döwrüm diýerdir. Bular ýa-ni söze deme. Hiç gıpkançılık eden oklar elbet ondan bilemok netije ne ortada porruk demeler tağı solu neme innem kıyıdların oğullarını sultan etcek şahitcek olup böyler bu da vurgatı gen ben yak Özbekistan'ın demesinden bular yaraklat karaşamoktum onunla da deme yokken Çok güýçi eline alandan soň ýankaly güýç näherlemesi bolýar o şeyler hak bolýar. Ýöne aslında o da zälfe diýenimiz orsun ýetişdirip piçleri o başga ben ýa ýüz görüp gapyra diýip ýalak demem galmady o aýdylanda da hakyky näme aýdylanda da şu wada çeline bir giden düýpli ýankaly gurullar aýdyldy bolýar. Hiç reaksiýa ýok. Diýmek şol talap meselesi bolýar da sapara. Talap bolmasa düzelmesi gaty kyn. Hani näçe diýe şoňa seretmeli da bir halka jemgyýeti içinde bizde 7 milyon diýip aýdýarlar ýöne şoň ýarysy çyn bolanda da oladyr ki bizim nemelerimize, hereketlerimizdäki ýa-da reaksiýalaryna bil seredenmizde şuňal bir düzgüni, durmuşy ýa-da gowy ýaşamany näçe adam isleýär. Nemese görnüp dur häzirlikçe ýagdaý ortada sapara. Bu zatlar ýa-ni bizim regionumuzda diýene şu musulman emesinde bir grup bilen deme şu Atatürk'e o iyice ünlü alkış ettiğiniz hem şu Türkiye'ni demetdi düğün tutup bu şunlara yeter yalak etti de Atatürk yalak biri bolmadık olsa Türkiye bolmalı değil yönü şoram şu at yüksek korkuyorlar da ödüm içinden yani
bunu başka devletin işine karşı yani alak neme bolun şu at Türkiye'nin bir yerde gat kritiski neme o şol büyük devlet kuruluş nemelerinin nemetine darbat diyorlar. Bu gat hoplu bunu düşünüyorlar onun yani güç düşünmeyen elinde. Yani güç değerlenmesi değil mi ya başka mı bu öğülerinin projekti del yani şu pişlik neme katır neme dattır. Bunu biz yankıdıp biraz ayttık demettik golün o katırdılar o dedi Türkiye barma diyalog ettiler o nemesi gücü o ellerine yani hukuk ellerine yetker eline geçen son o yetkeri eline geçirmeyecek olup kendi mettiler bolun onunla da yani şu FETÖ meto deyip demettiler bolun şu siyasi İslam şoň özü bir FETÖ'dür. Yani siyasi İslam'ın yani tüp anardan gelişi nemeti habir mayeti diyin. Bu adına AK Parti, Gök Parti diyenin ulenem ol ütgeyen demeti yoktur. O netleri nemedir. Devleti şu an hopul tarafı bunun istihbaratını eline geçirdiler. Etkenini eline geçirdiler. Hukukunu eline geçirdiler. Bunu biz onun veşil bunun aydiyatık golün kendir yemeden okulda. Tabi yaşamadılar anında bolonu okeni. Şoň üçin toplum islemeli değil yani büyük sebebi toplum ağırlıklı islemese bu zatları o gurun bolsaň yıkması golay bolýan ekeni. Yani şu atki nemet. Türkiye'nin yağdayı şodur. Onu çekşiyerler demediler. Olun yani büyük görüntü da. Onun güç o Türkiye'ye alak 2 milyonlu bir devletin yani devlet institutlarının güç oluyor. O yetkeri yetker demetinde palit hukuk alak yönü gelmedi olsa 50%'den gowry kendirak demeti bu zatlara düşünýär. O alıp çıkarlar dip düşünýänler. Men nememe umuduma bar şol ýalak. Ondan ýanky bu siyasi İslamyň dat gününi olar ilkulak bir bölüğünü özleri bilen demetdiler. Onu kan bir facia nemetmediler. Daşna çıkanlar oldu demet rolü o mahalların mülklerini yitirenler oldu demet böyle ölüm bitimi etki tarafından halk tarafından bollu kıyınandırıcı. Yani siyasi ayağına hiç dokunmadılar da siyasi ayağı AK Parti'ne ve FETÖ dövrüne yadınızdan çıkarman Cumhurbaşkanı o devletin başı Erdoğan FETÖ'nün yöreden Erdoğan. O men şunu şey diyen olun koy diye de ağzından ağlaştın ne oluyor? Ama yöreden sen devletin başı olup onu yönetmen bilmezsin yani. Ödem kayerlerinde dilinden tutturan yerler var. Men şunu advokat deyip. Tamam yanlışlıklar niye de? Şeytan emel var. Şol ýanky sapra şu meselelerde Türkiýanyň ýagdaýy bolsun ýa Türkmenistanyň ýagdaýy bolsun şu taýda şol bir nemäni döretjek bolýarlar da bir ýanky nähil diýeli bir jehaleti güýçlendirip şu gulçylygy döretjek bolýarlar da. Şol görüş atletinde dowam edip durýar. Ýöne şoňa şowatyň dowamında şu şowurda gaýtalandy da, tarih gaýtalanýar da. Şol atlaram görüp şoňa görä bir netije çykaryp
indiki ätjek adımlaryny ýa-da ýaşaýyş şeklini düzeltmek. Onu düzeltmek üçin kän bir nemeden oklar çaba harjanan oklar, güýç sarp eden oklar, ýöne şo duran ýerinden peýdalanyp, soňundan neme diýerler-de, ýanky kaçyk gidýärler, ýerini ütgedýärler. Bularda şonu ne bir watançylyk duýgusy bolýar, ne bir eýeçilik duýgusy bolýar-da. Hiç biri bolanok diýmek ki. Diýme, Muhammed bu arkasynda tijaret ýatýar. Buny dogry düşünmeli. Din din bir elbet adam däldir. O adamlaryň näçe ýaşan boldy, elmydam bir kapdalyna badyr, onsuz bolan däldir. Bolmalyň bilen bolman bilen ok. O bir ýa bu täsirligini etmesen, on bir demeti ýokdur, zelelem ýokdur. O bu din diýen neme, din tüjärligine öwrüldi. Bu tüjaret bu aňyrtynda ägert uly pul aýlanýar. Bu din täsirligini ýapýandyr. O dinar diýilen neme gaty ýalany kändir nemetinden. Türkiýeň Diyanet guruluşy bardyr. Büdjetini veredik görün. Indi ýürüýte edilýän, bilkasly edilýän bir ýagdaý çykýar-da orta. Bu aňyrtynda pul ýatýar. Bu tijaret, bu tijaretin bolmasy üçin jahillik gerekdir, jahalet gerekdir. Bu jahaleti niýeden demetmeli? Bunu mektebe salmalylar. Normal mekteplere salyp bilmeýärler, bular imam hatip neme sallar, şotaý. O da näme şulara gerek jahili ýetişdirýändir. Din tijaret bolan soň o imam hatip elbetdir. Ýöne din tijaret bolmadyk ýagdaýynda o imam hatip mekteplerine bu lokal demesi ýokdur. O bärde sistemli neme ödem bu ýa türkün akyl bilen edilen o. Hopleýär şodur. Bu aňyrtynda ulu aktörler bardyr. O regiony kontrol edýän ýa etjek bolýan o aňyrtynda şolon ulu görnýärdi. O bunu normal halk düşünmedi, demesmedi. Antatatlar düşünýärler, türkçe düşünýän kän, bu zatlary bilýän kän. O bizim köp bilýän zat şolardan bilýär, beýle kanallardan bilýär bolýar. O bu deme dünýäň nemeti şonalak o öňünde din perde diýerler. Şolong musulmanlygy men kän din diýip demet görmek bolun. Men özüm şolong Türkiýeň Diyanet başkanı var. Şondan kän musulmanlygyny bilýänler. ýa-da Erdoğan'dan kän musulmanlygyny bilýär. Türkiýeň için duruşunu nemedir? Tarikatdır. Onun baýlygyna, ýa gazançylaryny zadyny seret Türkiýeň ykdysadyny gowulýar. Milliardlar pul aýlanýar. Din. Din tijaret. Onu bu gazançy, olar başga ýerde normal nemede, sen bilen intellektual nemede gazançy edip bilermi? Mümkin näme? O şoň üçin bu ýagdaý bolýar. Tijaret diýdiňizde sapara ýöne tijaret hem diýip biler. Ýöne sömürmegem diýmek, sömürem diýip bilýäs-de aslında. O bir gapdalda sömürýärlerim, o beýle demesem. O bir ýerden bolsa peýdasy bardyr. Şonu dogry düşünmeli. O dileline hiç kim o Türkiýany ýa-da Türkmenistany garşydyrjak bolup gören adam ýok. Yani peýdasy bolmasa näme? O birine gerekdir.
Ondan sonra verip başlamalılar. Kamu etebi gitme değil. Moryan da atlar olsa kamu etebi gitme. Kime beydal? Tamam. Sonra Onda göre sapar, verdi. hava sapara onda aylanıp yine de neme gelsek Türkmenistan'ın şu şuratlarda demek ki halkın häzirki jahil goýulmagynda bilgi informasiýa tarapdan yapyk saklanmagynda birleriniň peýdalary bar O biriniň peýdasy bar. Şoň üçin häzir bir giden bir jemgyýet, giden bir halk şuňalak bir neme ýagdaýda da perişan ýagdaýda. inansaram sol başka Evet. neme der ödem bu befid bir düýede gulokdur. Yani yok bolup giden zady olu gözlerine demet bilen ok, ödem ýetip bilen okmada. Esasy bu taýda şol ýanky ziýan berýänler ýene-de bizde türkmenlerde bir söz bar şu her ýurdun awyny öz taýdysy bilen awlaýarlar diýip şoňaly şu piçler iň bir agyr ziýan berýän jemgyýete iň agyr urguýuny berýän şular bolup galýar ýene-de ortada. Bular deme yani şu wagt gen görmeli Türkmenistan eli tetip hata edilýärler. O yani DP'den kellesinde deme öwürlen bir yani terse öwürlen bir neme ýalak jemgyýetde ýaşaýan. Düňdörlen diýilýär, näme diýilýär? Hawa şo bolýar. Yani şu piç şolar onun dünkü bazar komun nemeleri şolar yani Türkmenistan'ın elitesi. O elite görede yaşayanız. O canı sağ olsun demeli. O cennete veya cehenneme cennem o yolunu da açık ne? Solon bir etiri yok. Deme yeri şotayı. O men ne vay o demesini murtunu kılıç kesmeyen o Türkmen yiğitlerini bilen ne. O niredi. Köpte gördü. Ondan aytayın onu. O izin aklara o görüldü. Köpüsün. Ne görüldü? Hawa ýerdakylarym dagan edil halkyň ýagdaýyndan beter ýagdaýa düşýär. Ondan betere düşýärler. O Berdimuhammedow ne çağlar çoğalar var. 5 ýyldan 10 ýyldan 100 ýyldan ömürlük derler. Ölürsün o ýyldakly näýlik? Şol iň bir ýankyalak hem öz gelecek nesillerine iýdi düzedilip bolmajak bir ziýan berýärler. Hemem şol hem öz nesillerini hem şo ýaşaýan ýeri öz milletiniň bir köküne gaty urguý urýarlar da köküni gurudýarlar. Şo ýa-ni dik geçdiňi de bu rejimleriň gaýdan ýerleri iýdi tozup galýandyr diýip şoňa da gaty. O iýdi güpür tapır bolmasyn diýip iýdine piçini goýup gidýärler-de. Hemme rejimler şey diýendir, demeler. Imperiýalar şey dendir. Ýa sömürgeler Allah'ın diýetini tut, Fransýasyny da hemme jeti formula birdir. O derdi ýaryny alyp gaýdýarlar. O törde yer berýänlerim bolýar, bolun ýöne piçi galýar. Cahil bilen piçi. O cahilni hosarlyk edäýende de yani köçe düpür diýendirler, tuvalet arsaly diýendirler, gar arsaly diýendirler, şoňa meňdeş nemeler üçin, gary iş üçin ulanýandirler. Ne ortatda hemme zat görünüp durundur. Gar arsaly many nirek gidýär diýip türkmenlerden soram. Ortada diýendir. Köçe düpürýän ortatda köçe düpürýändir, gar arsaly näýändir. Dini hyzmatyny diýendir, gary işdir.
Degenlik gidiyorlar öyle. O şonu iyidinle koyup kaldıran pişleri gurunyalar. Özbeklerim şunu alaktır. Tacikler, Kırgızlar hem de şunu alaktır. O karasılap görürler. Götlerini deptir. Ne sesini çıkarmayanlara, ne olmasa devlet olsa ben halkım ne için beydiyen değil mi? Şeyler. Hı? Hava. O biz den mi deyip. O senin mi ortalığın yanımızda yaşatıyor? Biz şöyle şey etsek ne eylek o deyip bilen var mı? Yok. Öyle bir şeyler. O kat görmediler benden. Yani Özbekistan'ın ne mesela Kazaklarım piç. Çoğursun yetiştirin piştileri. Ya biz yarım atır ağzından o şu pişleri bile uğraşıp geçmeli oluyor aslında. Kalsak ayağı üstünde. Bunlar çok demesem avom şu vatan çırak demerek demeleri avlayalardı. O bir yalak yani avlat görünürler. Elmi daha mı? Kakalamın ne gündür ördüler bu zatlar için. Allah sapara. Endi ağır gurumlar bu yerdeki ağır gurumlarımız hasam ağırrak O geldi. Bir gitti hem içi dağırıp var ya sebebi yung adını sipahiçilik gülen o bir yani medeni nemeleri kullanıyorduk da terminleri illüstratsa deyip o neyemediğini bilen oktular. Şu piçleri elektrik geçirmek için gerek illüstratsa başka da düşünler. Doğru düşünün. Awunda şol bir şuna aýtmalam bolsa mene şu özümde bir neme görýän şuny bir watandaşlyk borç hökmünde bir ýurtdaşlyk borjy hökmünde ýani şol näme etmeli gulçulukdan çykmaly, toprağymyzyň eýesi bolmaly. Ýani umumy aýdylýarda ýa-da sapara umumy eşdilýärmi näme toprağymyzyň eýesi bolmaly diýilýär bolan her bir watandaş her bir neme ýurdun bir ýaşaýjysy özüne değişli bir yeri bolmaly da mirasy nesillerine galdyryp biljek bir mirasy bolmaly. Şonu şol arzu etmek meselesi bardyr. Başta men şonu geçen ýyldan gaýtalak geçdik ýöne. Başta men şonu nemetmeýärdim da arzu etmek nähilek bir duygu diýip boly. Arzu etmek başga bir duygu eken da şu toprağın eýesi bolmak özüňden soňky nesillere 100 ýyllara barýan bir miras galdyryp gitmek. Ol meniň pikirimçe häzir biziň etmeli ularymyzyň birimi kadýanda. Oho. Diyeme toprak arada vurun ettin şu arada käbir misallar bereýin. Ne Türkiýede tapu vardır. Tapu yerin nemesi dokumendidir. Osmanlı'nın alın tapular vardır. İşleyendir. Osmanlı loğundan. Hemen şu yer aldım da şu tane ondan bir 5 hektar tokoy nemesi var. Şun yazgı nemesi 1837 ýyllardan yani yöredilip gelinen neme. Ulu bir adam eken soň bölerini 2 adam soň 3 adama onuň çağalaryna neme bölüp ne. Şolun hemmejesiniň ýagdysy bar. Mülk diýilen zat neme şonunla alak bir neme. Ne gaplarynda 90 ýaşly diýduşkam ýaşýada. Ýen bärde 6-njy 7-nji mi göwek. Şu dagal ýerde. O yerler giň eken öň satışdyryp ýoğuşdyr neme adaldypdyrlar. Olun şu taýda doğup ölýän neme 7-nji guşak. Ýöne şo maşgalan eýesliginde. Eýesinde şo maşgalan eýesinde. Bundan başga da 200 hektar tokoylar var. Tokoy yerlerinde. Olaram çağlarına neme birine 100 hektar birine 200 hektar şeyler. Ödem diye düşkak mı o?
Saparağın dostu. Üt göşük bir näme? Sapara üt göşük bir duýugy intek näme diýilýär bir öz nämämizde, düşünjämizde intek indi ýaşadyk görmeli duýgumyz bolupdyr. Orslar pirstavla işleýär şoňa. Türkmençesem ýok onuň. Yo ne şu adamlar ne vatanının demesine näýle kerediýändir öýdýän. Tebigatyna da demesine de her adına. Her adına kapytynda da gül görýärdir. Gül pürküleniýalakdyr köçeler zatlara. Baratdalygy hem bir talap bar. Eýeçilik duýgusy bar. Şular harlata har bolýar. Horlada hor bolýandygyny akly etipdi da. Bunu başka Mars'tan bir gelip bermeýändiginden bilýärler. O bunu daşyndan gelen bir ýalak inwandyra da kende. Bizem ýawancı şulary. O bizem ýöne şeýle göberseň rahat eder şular terbiýelenip o 3 ýyllap okudýarlar öz hadaplarına. Düşünýärmi? Yani şu cemiyette o beyleklere delil vermediğiniz üçün ediyorlar. Şu öğüt toprakları olan üçün ediyorlar. O bu sağını köpeli verse o bizim nememizden kâne yani bizi adıryalar dip deme diyorlar da. Durun koyun diyorlar. O nemesini medeni guruluşunu ütküdüyle da köp yüklen verse ondan bular öz yerlerinin iyisi olan için şu taýdaky şertleri, ekologiýasy ya daşyndan geljek täsirler hemme adam pikirlenmäne de mejbur bolýarlar. Iyisi bolanlar üçin. Tamam. Yitirecek zatlar var. Hawa. Yeke öýdlerini köp del netiline galjak demelerini bitirip bilýärler. O bir Türkmenistanyň şular ýalak pikir edip bilermini? Şu wagtky Türkmenistanyň şu ýagdaýyny. Soraglary jogap tapyň. Sorag gaty agar sorag tapara ýankyly sorag öňürti soraga düşünmägemeýän jogabynyň ýarysy diýmek de onu. Jogapdan öňürti men pikirimçe soraga düşünmeli. Halk jemgyýet öz arasynda köpürak şu meseleleri bir canlandyrjak bolmaly diýeýin. Eýeçilik demeti indi şonu gurman biz döwlet kurup berse. Yani düşünceler var. O toprak halkyny eýeçiligine etmeli. Emma bunun baýlygy halkyň baýlygy bolýar da. Bunu ben iqtisadi nemede kän formulları bilen düşündürüp berip biljekler. Ýöne gepleşikleri gaty uzaltmaly, nemetmäli neme diýerler. Bu ýa sizin garyplygyňyz büyük sebäp şu taýlarda ýatanlar. Yani bu piçleň size gurup biljekler ýokdur. Alternatif guruşlaryna gördüňiz. Ýene de akylly şäher gurup ýa-da o akylly şäher guruşuna görersiňiz. O da sizin pulunuzdan neme ogurluk pullarını salınan nemeler ol ýöne. Onda da şulan edip bilen pokunun ýokdugyny. O piç bolardan size haýry degermi diýilen togralar çykar orta. O şoňa da düşünersiňiz. Bolýan Muhammed meni kän horlap oturma dedi. Hawa sapara biraz kıyadat. Golin şol hem agar gurumlar agar meseleleri düşündirmegem agar indi Hawa ben bunu düşündürmesem kän bir gelmem baranok sebäbi adamdan ya toplumyň özi itle bilen düşünmese o özi araşdyryp gözleşdirip o ýüzleşip demetmese bu düşündüreniň neme bundan girip ondan çıkıp gidip bilýär-de. Onun bir yakımsız zatlar nemedenden o yani Cemal Taparman kayalak aydym aydan o şoňa pul berýärler, neme diýerler. O bizden pul alýarlar.
Düşünýän Muhammed bu zatları. Hawa bize de işli baýlyklar bilen bizi ýok edip durlar. Hawa. Bolýa sapara hawa kan. Bolýa, Ben bolýa, bir sag bolun. adatmaýyn. Çok sağ olun. Size de sag bolun, saglyklykda görüşelim, sag bolun. Hawa sağ olun. Vatandaşlar sağlıkta görüşelim.